25-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur Taqsirin kitabın güýji içindäki delilleriniň güýçli bolmaklygy bilendir, ne takrir ýazmak bilen diýen sowtysynyň jogabyasy. Mufti Nazirullah Can kitabın arzyşy we magbuliýeti içindäki deliline baglydyr. Kitapdaky ilimden başy çykman, kitapda ýazylan malumatlardan başy çykman, meşhur adamın takridine bağlı däldir. Menbe kitaplarymız takrir bilen magbuliýete ýeten däldir. Belki delili güýçlüligi bilen magbul bolandyr. Hiç bir kitaby takriri ýok diýip ret edilen däldir. Emma köp takrir ýazylan kitaplary delili akli we naklisi sahih bolmalygy jehetli şöhret we makbuliyete ýeten däldir, belki red edilendir. Zahir riwayetin kitaplarını kim takrir ýadypdyr? Fiqh Ekber we Akaid-i Nesefi we Şerh-i Mawaqif we Şerh-i Maqasidga we Molla Celal-i Devaniga we Metalib-i Aliyaga ki bizim aqidede menbe kitaplarımıza kim takrir ýadypdyr? Hidaye, Kenz, Şerh-i Vakaya, En-Nekaya, Mecmu'l Enhurga kim takrir ýadypdyr? Onda da magbuliýeti cehanisi vardır. Ekabir Diyubennin köplerinin kitabı takrir ýazylan däldir. Nämesin aldaýarsyň? Biz ähli sünnetdir. Aqidasy farkly pençbirilerden takrir taýid almak. Çün ummat olaryň adyny kitapda görseler, kitap magbuliýetden düşýär. Gafilana edýärsiň sahip planynyň kitabyny görüň. Kança ulamalardan tasdiq we taýidi alınandyr diýip. Muftijan, ol aýdan kitabyna yalan takrir bilen orta gelip, indi takrir ýazanlar takririniň ýerinde durýan däldirler. Ol kitaplaryň takririni 130 sefe takrir ýazany görkezip, çapa 400-500 sefe akidilen kitaplardyr. Bir sözü gafillik we jahillikden aýtma. Şu wagt şu kitaba kança ulamalardan tasdiq taýid alınandyr diýen kitabyň takrir ýazanlaryndan sonra şol wagt taýid tasdiq şu wagt taýid tasdiq edýärlermi? O takrirlerinin ýerinde durýarlarmy ýa durmaýarlarmy? İçindäki mebahislerden muallifin munazarasynda defa edip bilmeýişini gör. Sen alim we mufti bolsaň bizi dogry ýola irşad et. Yol ýitirenleri bize yol başçy ma'rifi etme. Olary biz tanýak. Ehlul beýti edra bima fi. Öýüň içindäkini gowy biler. Käşke senin at tutan adamyň özüni we kitabyny we takrirleriniň ne şekildedigini bilmesedim. We onuň bilen munazara etmesedim. Onda sen mümkindir meni aldap ters ýola salsadyň. Emma men bulary gören adam, sen rejmen bil gayb edýän adam. Olary sen ma'rifi edeniň bilen kabul edilmez. Belki özüň haýsy fergadandyňy tandyarsyň. Hamidan we musalliyan hormatly Ahundadejan Molla Ahmed Ahun Gurbanpur Taqsirler her kimni öz mertebesinde goýmalydyr. Hemçinan Peýgamber Huda sallallahu aleyhi we sellem aýdypdyr ki enzilun nasa manazilahum. Mishka Şerif 2-nji jilde 424-nji safha. Goýuňlar merdimleri öz mertebesinde. Binaen sen aýtýorsyň Fiqh Ekberge kim takrir ýazypdyr we Akaid-i Nesefiýege kim takrir ýazypdyr? Şerh-i Mawaqif, Şerh-i Maqasidga Molla Celal Devaniga kim takrir ýazypdyr? Metalib Aliyaga kim takrir ýazypdyr diýip we Hidayaga kim takrir ýazypdyr? We Şerh-i Vakaya we Nekaya we Mecmu'l Enhurga kim takrir ýazypdyr diýip kabul etýorsyň. Birinji atut ýön kitabyň Fiqh Ekberdir. Onu tasnif eden şahsiýet Hazrat Mevlana İmamunal A'zam Ebu Hanife Nu'man bin Sabit radiyallahu anhudur. Ebu Hanife rahimehullah hayrul qurunyň adamydyr we hem suqqa we mahkem we ba diyanat we ba adalat we ba taqwa we ba kemal adamdyr. Ahundada sende ol mertebe ýok. Wagty ki sende İmam Azam Ebu Hanife rahimehullah'nyň mertebesi ýanyk mertebe ilmi bolmandyryp Fiqh Ekberde takrir ýok we meniň kitabymda da takrir ýok diýen ýanyk gep aýtmaklygyň açyk iştibahdyr. We Akaid-i Nesefiýede takrir ýok we meniň kitabymda da takrir ýok diýmekligiň köre belli bir gurrundyr.
Ahundada sahibi Akaid-i Nesefiye, Mufti Thaqalayn Necmuddin Ebu Hifz Ömer bin Muhammed bin Ahmed bin İsmail bin Luqman en-Nesefi mütevelled 461 Hicri mütevaffa Cemadil Ula 537. Hicri'nin mertebe-i ilmisi yanak mertebe sende yoktur. Ve Ömer Nesefi rahimehullah makbul asır bolup geçen adamdır. Oların diyaneti yanak diyanet sende bolmandyryp Akaid-i Nesefiyede taklid yok. Ve menin kitabımda da taklid yok diýmekligiň gaty ýangyşdyr. Akaid-i Nesefiye kitabın üstüne 32 şahsiyeti ilmi Celaleddin Suyuti yanak Allame Tebtazani yanak ilmu danışyň behru derýalarynyň şerhu haşiye yazmaklygy kafidir. Taklidga ihtiýaç ýokdur. Ve böyleki ady geçen kitapların musanniflarynyň diyaneti yanak diyanet kamil sende bolmandyryp ol kitaplarda taklid yok. Ve menin kitabımda da taklid yok diýmekligiň köre belli bir gurrundur. Ve ýene aýdypsyň ki hidayaga kim taklid ýazypdyr diýip. Hidayada taklid yok ve menin kitabımda da taklid yok diýen gepi aýdypsyň. Bul paýsalan körana paýsaladyr. Hidaye şeribiň şöhreti apaqysy azhar mineş-şemsdir. Hidaye şeripni Arabu ajam onu kabul eden. Senin kitabıňy türkmen sähranyň bazı alim nemalaryndan başga kim kabul edipdir? Şermetmen agzyňy doldurup aýtýorsun ki hidayaga kim taklid ýazypdyr diýip. Ve hidaye şeribiň üstüne ýazylan şerhu ta'liq we haşiye we nukatlar taklid we tasdiqdan tüýşük zatdyr. Ve hidaye şeribiň üstüne şuruhu havaşiler 40'dan ziyadadır. Ve bazıları kança ciltke müştemildir. Ve sahibi hidaye Allame Murghinani rahimehullah'ı ümmet-i Müslüme şöyle tarif ve tavsif edipdir. Hemçünen Allame Abdülhay Leknevi rahimehullah sahibi hidayenin fazlu, kemalu, zühdini manaşıl elfaz bilen tarif edipdir. Kâne imamen, fakihen, hafizan, muhaddisen, mufassiren, camiyen lil ulumi, zabitan lil fununi. متقنا محققا نظارا مدققا زاهدا وبارئا فضلا ماهرا أصوليا أديبا شاعرا لم تر العيون مثله في العلم والأدب وله اليد الباسطة في الخلاف والباء الممتد في المذاهب أحسن الهداية برلنج جلد 115. صفحة. Yani sahib hidaye imam vakit fakih hafız asr ve muhaddis zaman mufassir Kur'an cami ulum zabit funun sahibi ilmi mahkam muhakkik balig'in nazar abidu zahid terhizgar faiq ve fazıl mahir funun usuli edip ve şairti ilimda mengzeşi yokti ve ihtilaf aime ve mezahibka uburu barti. Ahunda da sende şıl tariflerin biricigi tapılýarmy? Özüňni sahibi hidaye bilen barabar marifiyet diyorsun, öz gumany pasydyňa binaen. Hidayede taklid yok, o meniň kitabymda da taklid yok diýen ýanak gep aýdyp. Ajap seniň bul mekgarlygyňa. O şerh we qaýada da taklid yok diýip aýtýorsun ki, Sadr Şeria Ubeydullah Taci Şeria rahimehullah ol şekli buduruklarlardandır ki olaryň mertebe-i ilmisi ahundada sende yoktur. Şerh we qaýanyň üstüne 14 şerh ýazylandyr. Şerh we qaýanyň üstüne şerh ýazan adamlar hem Seyyid Şerif Jurjani yani ilmi şahsiyetlerdir. O şerh we qaýanyň özüne havaşy ýazan adamlar hem 42 şahsiyet ilmiden ziyadadır. Ve her wirekler Imaduddin Gujarati yani ilmi şahsiyetdir. Şol münasibetli şerh we qaýaga taklid ýazylmakka ihtiýaç ýokdur. Ahunda de senin kitabında böyle makbuliyet yoktur. Şol yüzden taklid yazılmaklığı ehemdir ve senin özünde mutunu pununlara şerh yazan kişiler yanak meharet ilmi de yoktur. Näme diýip kitabını şerh we qaýa bilen barabar marifiyet çek bolýarsyň ki şerh we qaýada taklid yok diýip. İkinciden galat kitapny ulama-y haqqani kabul etmiyor. Senin kitabın 107. sapkasında meşhur akide-i kitap Nibras'ın ibaratını öz meylu haýyşyňa mutabık tercüme edip Nibras'ın ibaratını tahrif ve tagir beripsin. Mana bul bolsa ibarati Nibras. Fe innel araba kana ta'taqidu enne haliqas semai vel ardi ve gayrihima huvallahu ta'ala. Nibras 393. sapha. Bes beşek Arap boldu akide etýärdi beşek asman ýeriň halyky we olardan başganyň halyky şol Allah'dır diýip. Ahunda adamız şol ibaraty pokny şöyle tercüme edip öz kitabında ýazypdyr. Gerçi an müşrik der halykyýeti asman ha we zemin ha Hudara yegana bi pendarat. Hakikatul vesile we mahiyetul vesaniye 107. sapha. Bul ibaratyň hubuhu Nibrasyň ibaratynyň terjimesi däldir. Binaen musanniflaryň ibaratyny öz meylu haýyşyňa mutabık terjime etsen hyýanat bolmaýarmy? Şol jähetli eger kitabyň
Qaysı bir alimi haqqani we muhaqqiq we mudaqqqiqqa nazar sani etdiren bolsaň we taqrir alan bolsaň böyle iştibalaryňa nişandahi edip belki tashyh etmäňe baís bolardy. Awwal begriban hot nazar kun baat bedamany digeri.